Mara vilayatyna Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri, polisiýa işgärleriniň el telefonlaryny barlaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy bir yerli kanun goraýjy işgäriň sözlerine salgylanyp 15-nji ýylda habar berdi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri ýurt içinden dürli maglumatlaryň we video roliklaryň daşary ýurtlarda Türkmenistan barada habar çap edýän garaşsyz neşirlere polisiýa işgärleriniň arasyndan syzyp çykýandygyny şüphelenýär diýip kanun goraýjy gullugyň bir işgäri anonim ýagdaýda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Howpsuzlyk gulluklarynyň polisiýa işgärlerine garşy el telefonlary bilen bagly güýçlendirýän gödäwçiligi Türkmenistanyň ilatyň ýüzbe-ýüz bolýan günnelik kynçylyklary we agyr durmuş şertleri barada dürli maglumatlaryň sosial ulgamlara we garaşsyz neşirlere syzyp çykýan wagtlaryna gawat gelýär. Efirde atlandyrylmadygyny soran marly kanun goraýjy işgäriň sözlerine göre, käbir polisiýa işgärleriniň el telefonlarynyň daşary ýurtlardaky türkmen garşylyk toporlarynyň wekilleriniň Türkmenistan barada sosial mediýanyň üstüne edýän tanqidi çykyşlary olaryň video roliklary tapylypdyr. Bu videolaryň halk arasynda görülýänligi, käbir polisiýa işgärleriniň bolsa olary ýaýratmagy kömek edýänligi aýdylýar diýip kanun goraýjy gullugyň işgäri gurrun berdi. 10-njy ýylda garaşly Türkmen Nokot News neşri özüniň Telegram sahypasyna Türkmenistanda bir naçar aýalyň 2 ýoluň çatyrygyna oturup agyr durmuş şertlerinden şikaýet edişini we uniformaly polisiýa işgäriniň oňa azgyrylyp onu ýoldan çykarmaga synaşyny görkezýän video çap etdi. Videonyň Türkmenistanyň haýsy künjegine düşürilenligi aýdylmaýar, ýöne köçäniň ortasyna aý bogdaşyny gurup oturan naçar aýal işsizlikden, pulsuzlukdan we öýsüzlükden şikaýet edip ezelenýär. Videoda onu düşüren adam görkezilmeýär, ýöne görnüşinden uniformaly polisiýa işgäri wakanyň video alynmagyna garşylyk görkezmeýär. Galybertede videonyň awtory hem polisiýa işgärine goşulyp nägeligini köçä çykyp bildiren aýalyň üstüne gygyrýar. Hem de ondan köçeden çekilmeyi talap edýär. Ondan ozal apreliň ahyrlaryna ýurdun Lewap we Mara vilayatlaryna turan hem de türkmen häkimetleriniň açyk reaksiýa görkezmedik tebii harasatyny görkezýän videolar maýyň başlaryna sosial ulgamlara ýurt içinden syzyp çykdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan kanun goraýjy edaranyň işgäri Mara vilayatyna Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň ýurdun daşyna video rolik syzdyrmakda polisiýa işgärlerinden guman edýänligini we islenlik maglumatyň ýurdun daşyna syzyp çykmagynyň öňüni almak üçin olary berk duýduruş berýänligini, hatda olary jinayet jogapkärçiligine çekmek haýwatyny hem atýanlyklaryny habar berdi. Mahamanyň işgärleri polisiýa işgärlerine haýsydyr bir gizlin maglumat daşary ýurtlara syzyp çykan halatyny olaryň işden boşadyljakdygyny we olara garşy jinayet işiniň gozuljakdygyny aýdýarlar diýip Azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Beýleki tarapdan kanun goraýjy işgäriň sözlerine görä Marada Milli Howpsuzlyk Ministrligi tarapyndan barlanýan polisiýa işgärleri özlerini Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň barlajakdygy barada 2 gün öňünden habarly bolýar.